Ine bugün şeýle Ilmurat Çanyň bag toý bakanasy bilen bereketli Daşoğuz toprağynda mehmançylykda bolýan ýaş şahyrymyz, ýurdumyzda belli şahyr Kerim Hally bilen, ýagny Kerim Hally bilen onuň hut özüniň galamyna degişli şeýlere goşgaýny siz üçin ýerine ýetirýäs. Bagyt satylmaýa uly baýlygy. Oňa kalby peklik bilen ýetýärler. Kalby pek adamlar bagta münasip, olar bagtly ýaşap, bagtly ötýärler. Bagyt satylmaýar uly baýlygy. Oňa halal zähmet bilen ýetýärler. Halal zähmet çekip halal ýaşany budurmuşyň özü bagta eltýärler. Bagyt satylmaýa uly baýlygy. Oňa uly kynçylykly ýetýärler. Kynçylygy mertçe ýeňen insanlar ene şeýde bagyt toýun tutýarlar. Ene bir gedek ýaşlara bagyt budurmuşardy diýäs. Taňa bolsa ene bir gedek galamyň ýetideginiň durup bolmakdyny arzuýas. Sag ol. Mene mehriban adamlar bugün Ilmurat Çanyň bagyt toýuna ýurdumyzyň durly kunjaklarynyň Ilmurat Çanyň mehriban dostlary, kardeşleri, egindeşleri, ýagny sunuga dostlar ýygnanýarlar. Ene meniň ýarymda häzir belli aýdymçymyz, kompozitor, aranjировщик, näçe talip etsen talip uzalda oturup ölmeli. Meýilçan Nuriýew bar, ene şeýlede kardeşliklerimiz Serdar var, Saparyň ajaýy bardylar bilen dowam edýäs. Ilmurat dostum bagtly bol. Görjegiň gowy bolsun. Intike şugullar oğul toýunda oturar. Ilmurat Çan bagtly bol. Goşulanyň bilen goşa garra. Awun Ilmurat dostan bagtly bol. Akoptaş elmada mo toýdy gatnaşary. Sag ol. Ilmurat bilen Akçogul biziň toý mekanynda ýakylaşyp gelýär. Häzir bir owadan aýdym sadar bilen ýürüýte, owadan ýaşamady Meýlis Nuriýew garşylar. Ilmurat Çan bagtly bol, bagtly ýaşaň, owadan ýaşaň, toýuňyz gutly bolsun. Goýdurmuşyňyzam hemişe şu küňde aly owadan bolsun. Ýoluňyz, bagtyňyz açyk bolsun. Девочка, стоп, не надо куда шалахо, сломада, под окнами твоими серенада, звучит так в сердце моего. Девочка, стоп, энергодоли, намумна, şeylemi, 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 beylemi, şeylemi, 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 ovadan tant edenlere ayta. Ey peri peri peri, yakıp yanırma beni, gözüm uyumak içinden sevip sayladım seni. Peri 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 peri, yakıp yanırma beni, gözüm uyumak içinden sevip sayladım seni. Ýa-ni maňa aýtdylar, öz göwün söýen ýaryň Akçogula başlap aýdym aýdypsyňa. Şonu mümkin bolsa sahnamyda ýerine ýetirip berem, mümkin bolsa haýyş edýäs. Öz göwün söýen ýaryň bilen sahnamyda şaryat. Anmyr şowhullet el şarpalyň edilmi mehmanlar ýaşlar üçin, Ilmurat Çan üçin, nädir Ilmurat Çanyň adyndan ýürüýte geldimide. Garaşylmadyk toý sowaty ýetem ýalňyşmar tany doganlar dostlar. Hemme toy eýleri ýaşlar gowlaly mümkin bolsa haýyş edýär. Hemmeňdi mehman ýaşlarymyň ýanyna gelmek.
o bodan söyüň aýdymlaryny Umydım bağlanar senin sözlerine Imraşan öz gömün söyün ýaryna ýerine ýetirýär. Seni yatladır yerlerim neleri de hemişe İdide Yalgarışın bağladı meni sormaya da sen hakta Benim sözlerim ömrüler vefada hemişe Bana yine dillerim söyünen aytsa Yeketin adım yadarın bu yüreğe Dile geçip uyonu ömür boyu Bolul yar bilecek Bana yine dillerim söyünen aytsa Yeketin adım yadarın bu yüreğe Dile geçip uyonu ömür boyu Bolul yar bilecek Bagtly bolun, birek söýülüp ýaşaň. Elmadama sizin söýgüňiziň kýalak bolsun, hemme şeýle söýgü bolsun diýip arzu etsin. Tan temeli ýaşlary bilen söýgü tantyna çağırýar saklamada mehmanlar. Ýaşlary el şarpyp hemmämiz bilelikde bolýar. Imraşan bagtly bolun. Size iň gowardy bolarmy ýoldaýar. Söýgü tantyna çağırýar. Tirge çağır. Dama Sevimi fawad dünyama yüreği Yine nuruna bağlasın yüzüm nuru seyana Diyere senayi Yıldızlı bulutsuz budur gecelerin kumayi Beni yaşadar bahtiyar şol gözlerim söyene Bana yine dillerim söyünen aytsa Yeketin adım yadarın bu yüreğe Dile geçip uyonu ömür boyu Bolul yar bilecek Bana yine dillerim söyünen aytsa Yeketin adım yadarın bu yüreğe Dile geçip uyonu ömür boyu Bolul yar bilecek El şarpalyň edip mehmanlar. Ay tuğulymı, söýgü aýdymlary tüýüt ýerine düşdi. Imraşan bagtly bolun, owadan ýaşaň. Oý elmadama durmuşyňyzdan şol kiňi diýaly owadan bolsun. Dede iň gowardy bolarmy diýýarlar. Edip mehmanlar hemmäňizden soraýar. Ýaşlar bir-birine münasipmi? Ay tuğulymı. Hoşlaşman hak yine de kıyıskaçık reklama egersem öz bagdy pursatlaryňyza, bagdy toýlaryňyza biziň ýagny Älim video studiýasynyň video hyzmatlaryndan peýdalanmak isleseňiz, ine biziň telefon belgilerimiz we internet sargylarymyz. Ine de şol ýaly toýly günlerde diýdarlaşýançak özüňizi we ýakylaryňyzy aýap saklaýyň. Pursatda ýene bir ýoly biz iň soňky minutlarda toýuň eýleriniň adyny iň gowardylarymyz ýollaýar, şu kemçilikler, öte geçmeler we bärden gaýtmalar üçin ähliňizden ötünç soraýas. Paýlaşykdy insan oglanymydam. Şahatlykdan gülküden ajap paý etsin, işler şowly bolup, batlansyn gadam, saglykda görüşmek. Niýet etsin. Madama sevimi fawad dünyama